Hormatly tomoşaçylarymyz, ine 6 ýyl mundan alır ine şu ýerde Stanford Üniversitetinde başlan taslamam üçin bir iş ýerlerek gitgowatdan işler. Yine men şu gün Stanford Üniversitetinde Thomas programına başladım. Bu programanın temasy AI ve business, yani emel intelekti business dolanmakla manaşykly ýürüte Stanford Üniversitetinin Thomas programasy. Bilýäňiz men Madam okumak taraftary, özüm täzeremek taraftary, elbette şu taslamamyz näme? 6 ýyl bundan öň men Stanford Üniversitetine birinji ýerek gelemde şol wagt ine makul sözlük taslamamyzy şol wagt start berdik. Ine şondan beri 6 ýyl geçdi. Biz köp zatlar etdik. Nisip bolsa ýakynda kitap çykarjak. Yani makul sözlük İngiliz we türkmen dillerine ilki. Şonuň üçin ine şu adysel näçe adamdan barada geçirtdim. Aslında en son kibarlarda profesörler ama belli dilçiler var. Yönü yine de son gerek bir bağlamana İngiliz dilini ve Türkmen dilini has kavlayan edit etmek için, yani yanlış bağımı yok bağlap vermek için bir iş, bir taslama için bir iş gerek. Onun detayını meni aşağıda yazarın e-maili uğratmalı ve bizim Türkmenistan'daki işlerimiz kantada geçerler. Siz eğer malumatlarını bilseniz, şu an orada töre ve beylikşetlerini kepleşeriz. Her ilçe hoş, sağ olun.